Стройная и симпатичная, Осанка аристократичная, Талантливая и тактичная, Умеет классно рисовать, но вот беда характер непростой. Делает мне каприза очередной, Ой, никак я не могу ее понять. Мне так хочется сказать, девочка, стоп, не надо, не надо путать шелухой, что надо, под окнами твоими серенада, звучит от сердца моего, девочка, стоп, не надо, положи меня пальто, что надо, хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Я не думал, да и не гадал, Легко влюбиться сам не ожидал. Она ловилась мне там жаркий день, Свет кофе словно естество, Но вот беда характер непростой. Делает мне каприза очередной, Ой, никак я не могу ее понять. Мне так хочется сказать, девочка, стоп, не надо, не надо путать шелуху, что надо, под окнами твоими серенада, звучит от сердца моего, девочка, стоп, не надо, положи меня пальто, что надо, хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Девочка, стоп, не надо, не надо путать шелуху, что надо, под окнами твоими серенада, звучит от сердца моего, девочка, стоп, не надо, положи меня пальто, что надо, хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего, хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Edil şony bu günki mähriban myhmanlar edil şol pursatdan öňinçä edil şol pursatdan öňinçä ýene-de bu günki döwletli myhmanlary bar, döwletli maşgalanyň hormata mynasyp myhmanlary bar şu ýerde. Şolardan bir owadan arzuwlary eşidäýsek. Ana Bu günki toýumyzyň guramaçysy bar şu ýerde. Hemişe, ne tolko bu gün, hemişe-de biziň aramyzda. Gurban dostumyz öz maşgalasy bilen hem-de Maýa ejekemiz bar şu ýerde. Ýene-de biziň aramyzda şahyrana ýigitlerimiz bar. Guwanç dostumyzam öz ýüreginden birnäçe setirleri şu toýuň bagtly ýaşlary üçin bir beýan edip gelipdir. Şolardan bir arzuwlary, bir owadan pursatlary diňläýsek. Ynha, bu günki döwletli maşgalanyň şatlygyny deň paýlaşýan bu günki toýumyzyň bir guramaçylarynyň biri Gurban dostumyz öz maşgalasy bilen Gunça dogan maşgalanyň hormata mynasyp myhmanlary gelip bu günki owadan ýaşlarymyzyň bagtly pursatlaryny bir ýürek arzuwlaryny aýdyp bersek. Bu gün gör nähili owadan ýaşlarymyz ýene bir türkmen maşgalaň düýbi tutulýar. Biziň begenjimiziň çägi ýok. Şeýle pursatlar her biriňiziň ata galan ojaklaryňyzda nesip etsin diýip, Wepa jan. Wepa, bilýän. Ana, saňa-da bu günki owadan ýaşlarymyzyň sowgady bar eken. Howlukma, garaş, sen gidip galaýma, dost, bolýamy? Gidip saklaýma şuny. Hany, Gurbanjandan bir owadan arzuw eşidýäs, ondan soň Ýytagdany galanlaram dowam edýär. Ondan soň goşgy bolar, aýdym bolar, saz bolar başsyna. Agşamyňyz haýyrly bolsun, agalar, ejekeler, toýa gatnaşýan myhmanlar. Şirmuhammet, Jeren dogan, ilki bilen sizi tutýan durmuş toýuňyzy bizem öz maşgalamyz bilen bilelikde ýüregimizden mähirli gutlaýas. Allajan siziň öýüňizde mydama agzybirlik bolsun. Durmuşdaky bir kiçiräk ýetmezçilikler üçin hiç haçan birek-biregiň göwnüne degmäweriň. Janyňyz sag bolsun. Hudaýym şu sizden bir il-halkyň bähbidine ýaramly, durmuşda bir öz orunlaryny tapan owadan ogullaryňyz, owadan gyzlaryňyz bolsun. Onda näme, ýene-de bir gezek janyňyz sag bolsun. Şirmuhammet, Jeren bagtly bol. Indiki şu wagtlar ogul toýlaryny batyrmak arzuw etsin Allajan. Ýaşlar bagtly bolsun Wepa toýlaryňyz gutly bolsun. Dogdy asmanyň zöhresi, Çyn aşyga döwran bu gün, Açyldy zeminler lälesi, Yşk bu dünýe reýhan bu gün. Daýyjan hormatyň üçin sag bol. Minnetdar. Şakan bagtly bol, ömrüň uzak bolsun, toýjanyňky gowruk bolsun. Gapyňa diňe toý toý ýük geler. Toýlar ulaşdan ýene toýlara. Şakajan dostum, toýuň gutlaýan. Seni gowşurdylar ynamly ellere, Jeren gelen toýuňy gutlaýan. Arzuwlar edilsin, aýdylsyn tostlar. Hiç haçan ýitmesin hakyky dostlar. Bir ýassykda bileje agyrsyn başlar. Şamuhammetjan, toýuňyzy gutlaýan. Göripler etseler, etsin üstünden gybat. Töhmetçilerem atybersinler töhmet. Ýalňyz Alladan bolýandyr rehmet. Çyn kalbym bilen toýuňyzy gutlaýan. Wepa agaň toýuňyzy başlady. Mergen agaň iki gezek tost gepledi. Myrat Mahym pata berip gutlag sözüni başlady. Kärdeşleriň üýşüp toýuňy gutlaýar. Özbek agaň ojagynda diňe toý bolsun. Ýaňy gelnejeň agtyklary bol bolsun. Allahym ikisiniňem ruhlary şat bolsun. Şamuhammetjan toýuňyzy gutlaýan. Allajan ömrüňiz uzak bolsun. Bagtly boluň. Bagtly ýaşaň. Berekella, ýigitler, Gorsan üçin ýene bir çapak çalaýaly. Gorsan, galamyň ýiti bolsun, janyň sag bolsun, mähriban agalar, toýlar gutly bolsun. Gepledi olar, bular gepläp gepläp. Bular gepledi ýene Hojam aga iki gezek gepledi, ýaş gezek üç gezek, Alyşir ýene o zatlar bolýar, bol bolsun, janyňyz sag bolsun, Gorsan, galamyň ýiti bolsun, şatlyk bolsun, gülki ýar bolsun, elmydama ojagyňyz otly bolsun. Ynha, mähriban myhmanlar, bu gün Şyhmuhammet dostumyz bilen Jeren doganymyzyň bagtly pursady. Uýajygym, Şyhmuhammet jan. Janyň sag bolsun! Elmydama seniň bagyt diýip çapýan bedewleriň büdüremesin. Beýik Allahym näçe ömür beren bolsa, şol ömürde adyňa, hormatyňa mahsus bolup ýaşa. Bu gün giňden ýazylan döwletli maşgalanyň ojagynda tutulýan toýlara sebäp bolýan agalarymyz Wepa dost, Wepa, Merýemjan, Özüň tüweleme sen türkmen ojagyna gelip tüweleme bagta mynasyp biziň türkmen gelnimiz dogry dälmi türkmen gelnimiz biz sen ýüwürji gaýynagaň ýene bir zadyň hawa dogry dälmi sag bol sen şeýle biziň goç ýigidimizi hormata mynasyp edip giňden saçak ýazyp şuň bilen bile ojak gurup bu gün ýene bir türkmen maşgalaň düýbüni tutýaňyz. Şeýle düýbi berk maşgalalar hemişe dowamly bolsun janyňyz sag bolsun agalar. Aýdýada biziň şahyrlarymyz bar agalar bir minut Örejan gyýbatyňy goý Öre sen gyýbatyňy goý şu gyýbat edişiň bol öýlenmäň eý bäri geleý Öre goý eý seret şu toýdan soň bir Öre arzuw edeliň şu öýlenme goý Örejan otur şu ýerde Her kimde bolsada ýürek ýürekdir diýýär. Her ýerde bolsa-da çörek çörekdir. Oglanlar, ýöne berk belläň, ýürek bilen çöregi elmydama päk saklamak gerekdir diýen. Dogry dälmi? Ýüregimiz päk bolsun, çöregimiz halal bolsun. Şeýle halal bolsa, päk bolsa, üstünlikler biz bilen. Allatagala biz bilen. Dogry dälmi? Gollaýasmy? Bir çapak çalaýlyň hany goç ýigitler. Berekella janyňyz sag bolsun. Wepa jan owadan ýaşlarymyza bir arzuw aýtsaň, bu gün bagtly pursatlary owadan ýaşlaryň tüweleme taýha berýär, namazyk berýär. Wepa boýun alýarmy ony? Maňa berýäňmi? Gurbana berýäňmi? Wepa gülüşýän, degişýän, janyň sag bolsun, näme-de bolsa, haýyr işleriň başynda sen bar, bilýän. Şu agalarymyz bar, bu günki döwletli maşgalanyň şatlygyny şaýat bolup, el eli ýuwar, iki el birigip ýüzi gör diýýär. Dogry dälmi? Ýigitler, hemmämiz agzybirçilik bilen, agzybir türkmen halkym, agzybir türkmen ýigitlerim, siziň janyňyz sag bolsun, hemmäňize gowy arzuwlar dileg edýäs. Elmydama siz bar, biz bar. Dogry dälmi? Hany Wepajan, senem şolaň bir çleniň biri başsyna. Kagam birinji bilen şeýle muzikantlar i tamada hemmäňize sag bolun aýdýan. Ikinjiden Muňa bir elimi tutdurmasaň menem o ýerde bir ýerde gürläp duran adamlar. Hawa, bir, bir, ikinjiden, ikinji, ozan, ozan, şu ýerde, şu ýerde hemmäňize, şu ýerde bizi sylap gelen maşgalalara, hemme dost-ýarlara janyňyz sag bolsun, wagtyňyz hoş bolsun. Şular ýaly güler ýüzli awa gelin gyz şuň ýaly bolmak bagt byzat byzat bagt nesip etsin hemmäň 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 niýetine bolsun janyň sag bolsun hemmäň hemmäň ömründe niýetidir gaýynata gaýynene bolmak o zatlar hiç neme däldir. Biz ýöne şu ýerde durus, biz diňe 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 sebäpçi gaýynaga ýa gaýynene oňa zat ýok. Hemmäňiz şu ýere gelen toý saçagyň myhmanlaryny men ýüregimden gutlaýan, janyňyz sag bolsun, wagtyňyz hoş bolsun. Elmydama şu ýere gelen hemme Öýüňize toý diýip baralyň janyňyz sag bolsun. Berekella. Wepa jan bir çapak salaýlyň mähriban myhmanlar. Wepa jan, janyň sag bolsun dostum. Elmydama sen bagta mynasyp bol. Owadan ýaşlarymyzyňam durmuşy bahar bägülleri ýaly owadan bolsun. Berekella. Sebäbi mähriban myhmanlar bu sowgady almak muň aňyrsynda ulakan zähmet ýatyr. Sebäbi şony gazanmaly. Gazanmak diýmek hökmän duruň. Duruň. Maksatjan bir min. Gazanmak diýmek ol hökmany suratda bir finans ýagdaý däl, hormat sylag. Şony gazanyp Wepa dostumyzyň ynha Wepajan gowşurylan toý sowgatlar nesip etsin, janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň siziň ojaklaryňyzda şeýle şatlykly pursatlar köp bolsun. Ynha edil şu pursatda seniň Seniň sowgadyň öwezine Wepa dostumyzyň söýgiň nyşany ömrüňiz ömrüňiz şeýle bir owadan bolsun, söýgiňiz päk bolsun, nikaňyz ýeke-täk bolsun diýip. Şyh Muhammet, şu nika ýüzük näme zat? Hasap nol nol diýýär. Edil şu pursatda nika ýüzük alýar. Hasap başlaýar. Dogry däl ýigitler? Öýlenen ýigitler gollaýasmy? Haý berekella! Senem edil şu wagt oýlanaý. Nähili? Dowam edýäsmi? Nesibeňden görersiň meselemi. Eýtme dosaý, oýlanaý. Hany Wepa dostumyz bilen Merýem doganymyz bu günki owadan ýaşlarymyza nika ýüzügini gowşurýar. Maslahatçylar, owadan sazlar bilen.